Hemmäňize salam oglanlar, gyzlar, gowmy ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy? Bu gün maşyn bazara geldim. Serediň, munça maşyn men entäk göremok. Näçe gezek Mara geldim. Maryň maşyn bazaryna näçe gezek geldim. Ýöne munça göremok. Hol şeýle çetler gyrada. Özümiz Siena getirdik. Bu gün arzan Siena onam goýjak häzir. Ho çetde goýduk. Ýer ýok. Gaty kän maşyn. Maşyn näçe kän bolsa şoň bahasy düşmeli nesip bolsa. Häzir aýlanaly göreli. Sizem laýk kommentariýa goýuň. Siz üçin men bärdedir oglanlar. Ýadyňyzdan çykarmaň. Häzir her biriňiziň isleýän maşynyňyzy göreris bahaladarys. Başlady onda laýk kommentariýany goýuň dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Ana oglanlar idealny Siena 2003 gaty gowy zat bar. Serediň. 2003-de kän gelenok şuň ýaly. XL Oňa serediň. Gaty gowy zat. Menä muň ýaly gowy sena gaty kän gabat gelmedim. Serediň. Ana. Açýaram. Ýapýaram. Üçlük motor. Airbag çykmadyk, degim ýok. Radnoý reňki. Maşyn gaty jan ýagdaýda. Ýöne 8000 dollar bahasy. Baha 8. Ana menem nesip bolsa şuň alçak bolup çykmaly. Ýöne kombinir edýän. Men özümiňkini uje kombinire goýduk. Öňki bamper gapdaly. Ýöne şu aşagy çykarmy mende, çykmazmy bilemok. Podnožka goýasym-a gelýär, tapsam amatlyrak. Şuny açyk diskada goýýas nesip edenden. Gaty gowy kensiýanasy. Gaty gowy ýagdaýda. Ýöne baha-da şol ýaly gymmat. Alana kim şunga ejäni siýeni gözläp ýören bolsa nesip etsin. Bu Sierra-nyň 2003-üni men-ä kän görmedim. Kapodam özi. Tarada 2021 ýyly baha-da 20 müň. Üç ýarymlyk. Köpüsi şu tarada panoramam kaýyt pikir edýär. Panorama däl, prostoý içi göräýme. O-da näme? Maksimum razgony çalt bolar ýaly. Uly monitor. 45 müň probegda. Şuňa koža salon. Bu maksimum sportiwnyý maşyn halaýanlar üçin. Camry sportiwnysyna şu maşyn. Widi ba, widi owadan, mesele ýok. Ýöne biraz žostkyrak gelýär bular. Ana. Ýöreýşi gaty gowy. 3,5 motor. Eýleki Camry garaňda çalt bat alýanlar bar. Widi gaty owadan ýöne. Ha, Taradaň fanatlary. Ana. Biz muňa Nissan Hiace diýýäs. Sary Hiace Nissany. Ýa, ýo, Nissanyň Hiace, karoçe. Ýyly 16, bahada 15 müň diýýär. Haleýji pol gruzawoý. Pol gruzawoý bolanda ana ýarysy gruzawoý, ýarysynda da adam oturýar. Olaň polny gruzawoý amma. Bahasyna degýärmi degenokmy ony siz aýdyň sebäbi men-ä bilemok maşyn hiç hili üsti beýgeldilenmaý bir hili muň. Urban Nissan Urban. Ana. Arassa içi zada. Mesele yok. Tigirler abat. Galanam uja nomer bar eýesiniň. Aşakda jaň edip soraň. Suw filtr magazynymyza täze ýükler gelendir oglanlar. Muna şuň ýaly gruba çistka bar. Edil bula suwy 3 sany filtrden geçirýär. Esasy goýulýan ýeri kir maşyn üçin, boiler üçin. Ariston bolýar. Köpüňizde bolýan mesele kir maşynyň içi dykylýar. Ana şo meseläni çözýär. Bularyňam birnäçe görnüşleri bardyr. Isleseňiz ýekesini goýup berýärler. Üç, dört, bäş, nähilek isleseňiz siziň islegiňize görä bar. Başga ýer ustanowka etdiren bolsaňyzam bize ýüz tutup bilýäňiz arkaýyn. Şu ýerde nomeri goýjak. Remondam edip bolýar, täzeläbem bolýandyr. Remont üçin ähli zapçastler bardyr suw filtri. Muna şu görýän suw filtriňiz zawod üçin zakaz edilendir. Siziň islegiňize görä sagatda bäş litrden 10 müň tonna çenli arassalaýan suw filtrleri ýasabam bolýandyr muna şuny ýaly edip. Beýle suw filtrem bardyr oglanlar. By ýedi sany filtrden geçirýär suwy. Lýuboý suwy, tapawudy ýok lýuboý suwy. Arçalygyň suwy ýaly arassalýar. Gowy zady bir ýyl garantiýaly we iki ýyla çenli garaşykly ustanowka edip berýändirler. Bäş welaýat, her bir etrapda filiallary bar. Şu ýokarda görýän nomeriňiz bilen jaňlaşyň, zakaz ediň. Ana iň populýarny Highlander, iň gowy görülýän Highlander bizde. Motorynam aýdaý diýenler üçin üç ýarymlyk bu 2009 ýyly. Baha 15 ýarym. Baha ýokarrak. Ýöne şu maşyn soňňalak. Start stop 104 000 probegde, probeg az. Şoňa görä-de bahasy. Edil 15 ýaryma ýyly onjunam tapyp bolmaz ahmal. Ýöne bu da 2012 uje. Highlanderyň ikinji pokoleniýasy. Bilýäňiz muny. Nähili gowy görýärler bizde. Iň ýumşak Highlander diýseňem bolýar. Ana, wiçaşy. Highlander'ın fanatlary kän bolmaly. Ýazyň kommentariýada. Palta baha 10 ýarym diýýär. Esse we degim ýok, motor korobka açylmadyk. Eýesiniň aýdýan zatlarydyr. Şuny Ýyl 13. Radnoý reňk. Bazardaky bahalar biraz ýokary aýdýandyrlar. Siz sorabermeli, sebäbi gelen adam polibom aýyrtýar, 500 dollar, 1000 dollar aýyrtýar. Köpüsi. Ana şuň ýaly. Palta soranlar üçin. Dut Camry 2005 radnoý ak degim ýok, diňe labowy çalşylan ana. Huk goýlan. Laboýam daş degip döwlen. Degim ýok. Baha eýesiniň aýdýan zatlarydyr. Baha bir paçka. Hemme birkasy ýerinde. Klimat, ýykma korobka hemme zat. Ana. Dördüň on ikinji aýy. Bäş bolup gitjek uje teh pasportda. Kožalary. Ana şeýle ýagdaýda. Ana. Maşyn. Dükkançy setka. Ey, baha ýaman ýokary ýöne duta bara. Ana dut kem şo baha geçibem dur. Üçlük fulldur bu. Kia Optima iň bir bahasyna degýän maşynlaryň biri şu wagt. Ýene bu meň öz pikirim. 2020 ýyly baha 13 ýarym diýýär, aýrbag çykmadyk. Panorama hemme zat. 57 müň probegde, radnoýam ak, arassaja zat. 13 ýarym. Gat degýär, podogref sidenýasy bar. Şeýle. Bunda da win kod oglanlar. Diňe krel bilen bardyr diýdim bazara diýdi şu wagt. Win kod ýazyp görüň. 2 dörtlük motor bu. Liçno men öz pikirim oglanlar. Öz bahasyna degýän maşyn. Arkaýyn alyp bilýäňiz. Meň dos oglanym sürüp ýör muny. Menem Satdym bir 5-6 sany satdym, prostoýny satdym men ýöne. Amerikadan sargaňda şuň prostoý özüňe 8-8 ýarym aralygynda oturýar 2020-iň maşyny. Gül ýaly edil bulara näçe oturýanyny bilemok men panorama sargap görmedim-de. Şonuň üçin eger-de amatlyrak ýyl täze maşyn gözleýän bolsaňyz Kia Optima. Aým Corolla ana şu. Sikiona-da meňzeýärmi? Sikion bilen deňmi? Paka aýtsak men toçno bilemok muny. Karoçi, öwrenäýerin. Bir sekizlik motor. 2018 radnoý ak, baha 12 ýarym diýýär. 80 müň probegde, degim zat ýok diýdi-de. Ine, galany uje win kody açyp görmeli oglanlar. Şu bada arassaja zada meňzeýär daşyndan-a. Mesele ýok. Şu açyp görmeli. Kiçijek zat. Bilemok. Şuň ýaly kiçijek maşyn görýänler üçin bu. Bahasyna diýýän diýenokmy bilemok oglanlar. Özüňiz görüň. Bulaň bahasyny hem bilemok men. Ana oglanlar hakyky Prada. 2023 Prada däl, ana şu Prada hakyky. Ýo ýo hökman. Baha 28 ýarym. Indi görkezeýin men size. Haliji 2014 ýyly. Diňe bamper kraska edilen. Aýyrbaklar çykmadyk. Bular asly bize paket gelýär polny Dubaýdan. Şeýle. Gaty ýumşak maşyn. Men geçen gezek Jetour mu Prada diýdim ha. Şonda deňeşdirmeli däl zatlar men deňeşdirdim-de. Sebäbi Jetour ol crossover. Bu wnedorožnik. Men ony bilýän. Ýöne oglandan haýyşt üçin deňeşdirdim. Ana, bu Pradany men gowy görýän. Bu Prada söz ýok. Ýöne täze Prada bahasy gaty ýokary. Gaty gymmatdary. Şol o diýen bir gowam däl, hemem gaty gymmat bolan sebäpli bulaňam bahasy gymmat. Her kim bular alýar, Prada aljak adam. Bu maşyny hemme kişi alanok. Işine ýaradýan adam alýar. Sebäbi liçno meň öz puluma ýetenok şu maşyn. Bahasy arzan däl. Bahasyna degýän maşyn degýär, ýöne bahasy arzan däl. Ana, ýene bir Prada 2008. Dos oglanymda şuň ýaly Prada bar. Intäm hadowoý geçilmedik şu maşynyň. Intäm hadowoý zaýalanmadyk göz öňüňize gelýärmi? Özem sürmeýän ýeri ýok. Hakyky na wnedorožnik. Gaty gowy hadowoý, gaty gowy kaçestwosy. Ýöne täze Prada däl. Ana bular, bular öwýändir. Ana şeýleräk oglanlar ýagdaýy maşynyň. 2008 ýyly baha 17 müň dollar diýýär. Baha arzan däl, ýöne bahasyna degýär. Gaty ýumşak, gaty binamys maşyn. Şu maşyndan hadowy hiç ýyl zaýalananok. Şoň üçin gaty gowy görýärler. Hemem ýumşakdyr. Nirik gidäý, duýanok ýoly. Realno gaty gowy maşyn. Şuň Lexus bardyr bilýäňizmi? Ol anam mandanam gowy. Ýöne bahalar oňam şuň ýaly 2007 zady 28-30 müň dollar. Gaty gowy zady. Olar kän satylanogam. Şuň ýaly Prada gaty kän satlykda ýok. I edil şu Lexus Prada diýendirler. Ana şo Lexusyň kän bir satlygy ýokdur üns beren bolsaňyz. Näme üçin? Ony alan baý adamlar başga maşyn sürenok eýläk beýläk gidenlerinde. Aldylar i boldy olara pul meselesi ýok. Şo maşyn sürüp ýörler. Ana-da motor iki ýedilik iň bir nadýožnyý motorlaryň biri. RX 330 kraska zat edilmedik de hiç ýeri degim ýok. Michelin pokryşkalar. Menä Michelin pokryşka bolsa bar, baha soramaga gorkýan. Diňe baýlar dakýan gezer. Rezka maşynyň bahasy gymmat bolýar. Maşynyň bahasy 14 müň dollar. Men özüm Michelin dakyp bilemok, dogrymy aýdaýyn. 14 müňe degýärmi, degenokmy oglanlar siz aýdyň ony. Baha gymmatmy? Gymmat. O ýöne gaty gowy zat diýýär-de. Hiç hili döwýän ýeri döwmedik. Hiç hilem degmedik. Hemme zady radnoý. Waleýkim salam. Gowmy? Maşyn gaty gowy zat. Ýöne bahasam edil şoň ýaly. Gowy zadyň bahasam gymmat bolýar. 14 diýýän. 330 RX soranlar üçin. Zidam bar maşyn. Hemme zat abat. 21 Camry SC Raddoy ak baha 14 ýarym diýýär. Ana win kod. Açyk duruň. Rul airbag bilen şu aşağı çykan diýýär. 37 müň probegde, probeg az ekeni. Maşynyň içi daşy arassa. Käbiri şu 21, 18 Camry'lar bar, şonam ot edýärler o. Bärde oň ýaly zat ýok. Kislota tanşlygyňyz barmy? Salam, gowmy? Utansam. Heh, bir minut. Ha, şuny ýaly rodnoý ak eşek gözleýänler üçin. Hyundai Elantra. Iň bir owadan görýän maşynlarymyň biri. Widini däl-de, salonyny ýöne serediň, hiç aşam erbet däl. Ýedinstwennyý Snežka Elantra şul diýýär eýesi. Geçip görüň ana hakykatdan hem şeýlemikä? 2021 Ýedinstwennyý Elantra Snežka. Ana oglanlar win kod. Salonjygyna serediň muň. Ana salon. Baha beriň oglanlar. Gaty owadan zat. Panoramasy amma. Panoramalar biraz gymmatrak elbetde. Muňa on bir ýarym diýýär. On bir ýaryma meň pikirim degýär şu maşyn. Sebäbi ina serediň. Hiç aşyna. Ikilik motor. Min kolçugyny açyp görüň oglanlar. Men erken elim degenok bilýäňiz-ä. Eýsem daşyndan hem video erbet däl ha. Elantrany halaýanlar barmy bärde? Hökman Toyota, Toyota däl mundan Ile zatlaram alybermeli indi. Bularda ýag içmek keseli ýokdur. Häzir Hyundai-iň bir modeli maskaretda Hyundai ýag içip. Bärde oňa zat ýok. Arkaýyn bas beriň. Olanlar bu zada serediň. BMW E28 bolup gitýär öýdýän şul men ýalňyşmasam toçna bilemok ýöne. 2.8 kareta motor. Şuň ýaly staruşkadan hem garra bu, ýagny köne 85-nji ýylyňky. Men muny birinji gezek görýän oglanlar. Gaty erbet aýylganç ýörýär ýöne mehanika holgun Baýramalyň içinde gördüm basyp barýar. Kuza ýeňiljek motoram da ýok. Bir üýtgeşik bir zat sürjek diýseňiz oglanlar, onda 3200 dollar diýýär. Bahasyna degýämi degenokmy, ony siz aýdyň. Sebäbi bunga maşyn men-ä birinji gezek görýän. Vida bar. Vida owadan. Ýöne rashodçyklaram bar eken içinde. Şeýle. Öküz kelle. 2 dörtlük. 2008 radnoý ak. Ýagdaýjygy. Bu başda meň bir dost oglanyň maşynyny ol satdy. Ondan soň başga ýerine indi üçünji adam muna şu. Baha 7900 dollar diýýär. Aga nomerden dur. Maşyn erbet däl bolmalymy? Meň bilşime görä degim wapşe ýok bolmaly. Polirowkaja edilipdir, ýanyp çykyp dur. Kimiň işine ýaraýan bolsa ana oglanlar. Öküz kelle. Ýanyp çykyp durandyr. Ina RX meňki alak. Serediň Amerikan köne bu. Baha on ýarym diýýär. Gaty gowy zat ekeni. Munda podogref zat bar. Meňkide ýok. Meňki ýaponkada. Kožalar zat radnoý degim ýok. Radnoý reňki. Gowy zat. Şu wagt oglanyň özi gitdi däre gapysyny ýapyp gidipdirler. Özlerem başga maşyn aljak bolup ýörler. Muna geldi. Salony şu ýagdaýynda podogrefini görýäňizmi? Gowy zat. Söz ýok. Edil muň ýaly RX-iň gowusy gaty az. Ýöne baha-da edil şoň ýaly. Ylalaşyp bererler bugün. Bu maşyny ala diňe ýaňky ýaly işine ýaradyp biljek adam alýar. Bu maşynyň edýän işini Dut km, Dut tagdan edenok dary, 18 km edenok, 17 km edenok. Düşündüňiz? Lisiçka. Şu maşyny obzor etmedik biz, obzor alalyň. Edilmedik maşyny. Baha 7500. Lýukly. Içi mata salon. Üçlük. Degim ýok, radnoýam ak. Baha ýokarymy? Ýokary oglanlar ýöne gaty gowja ekeni. Edil lisiçkaň fanatlary bar bolsa. Ana. Radnoý ak degimsiz zat gözleýän bolsaňyz. Maşyn obzor almaly sebäbi biz babyçka obzor etdik, lisiçka obzor etmedik. Hezil bolar ha. Alalyňmy? Laýk kommentariýa goýsaňyz alýas. Babyçka bilen üýtgeşik bir tapawudy ýok. Bu şol bir pokoleniýa. Ýöne babyçka şu lisiçkaň restaýlingi diýip gitýär. Düşündiňiz? 2003, 2005 Lut Camry ýaly bularam. Şol 2003, 2005-den näme tapawut bar? Farajyk, korobka üýtgär, ýöne bärde o-da ýok. Diňe fara, korobka şol bir zat. Salonda bularda klimat ýok. Babuçkada uje klimat geldi. Ýene bir zat şu ýerde, öňki wideolaryň meselesi. Jetour kompaniýa näçe pul töledi? Jetour kompaniýa hiç hili pul tölänok. Jetour kompaniýa maşyn berdi. Waýk salap bu Jetour kompaniýa maşynyny berdi, test etdi. Realno men öz pikirim ol. Isleseňiz razylaşýaňyz, islemeseňiz razylaşamzok bilýäňiz-ä ulanlar. Ýene gowy RX bar eken, amynam görün. Ine ýene bir RX. Edil meňki ýaly bula. Ýöne reňki üýtgeşik. Baha bir paçka diýýär. 4 wada. RX-iň 4 wadasyny men-ä gowy görýän bilemok, siz näme üçin 2 wada diýip çykdyňyz? 2 wada gowy diýip ýazýanlar bar-da. Erik saby. Guma zada sürmeli muny. Ana, munda-da podogref bar. Iki wada edip bolýar muny. Iki wada etseň gowy ýörýär maşyn. Mesele ýok. Has çalt razgon alýar, 1-2 sekund. Ýöne bu maşyn oň üçin däl, bu maşyn bezdoroža sürmeli muny. RX crossover şäher üçin, hawa, ýöne muny bezdoroža sürmeli. Bezdoroža gaty gowy çydaýar. Guma, daga, palçyk tapawudy ýok. Arkaýyn sürüp bilýäňiz, ýolda goýjak maşynlar. Samsyk Camry 2 ikilik baha 4100 diýýär. Men-ä çara ýokary gördüm muny bahany. Sebäbi prostoý 2 ikide Reňkem gök. Ak radnoý bolsa, onda ito bolýar. Nasam sikýärmi soran oglanlar üçin. Tutsiýana 2003-iň altynjy aýy. Baha 9700 dollar diýýär. Döwýän ýerleri abat diýýär. 4 tigir bilen hemçiski gerek maşyna 4 pokrişkany çalyşmaly. Diýim ýok. Döwýän ýerleri hem abat. Açalakmy? Ana. Dutsyýany soranlar üçin. Howa yssy bolýar. Ha, radnoý hem ak eken. Howa yssy bolýar, suşnak tutýar. Howa bize-de sowuk bolsa-da gowy däl, yssy bolsa-da gowy däl. Ana, şuňa çyk Dutsyýany. Öküz kelle. 2011 şu. Ýöne halyjy. Gördüňizmi? Men 2011 öküz kelle göremok halyjy. 2.4 motor, taksi bolmadyk. Paket alynan bolmagam ahmal. Sebäbi şuňa Snežka bir dos ugramda bar. Baýramally ýaşaýar. Pahany paket alan döwründe maşyny. Belki şonuň ýalak bolubam biler. Satanoklar anna şony. Bu ýerde şuny ýalyrak uraýdy. Ine, ýagdaýjygy. Dut Camry üçlük 2003 baha 8750 dollar diýýär. Lýuk ýok. Prostoý üçlükde. Ana. Şuny alçyk. Goja zat gara bootcamp'i gözleýänler üçin. Aşakda eýesiniň nomeri. Jaňlaşyň. Degimli zadyny soraň. Polirowka diýilýär muňa. Ýanyp çykdyran maşyna däl o. Ine gara dut kämi soranlar üçin. Ine oglanlar, Kia Optima edil meň zakaz edenim ýaly. Gaty gowy maşyn, uje klendem belli. Anam, söwdalaşyk onda. Baha 10 müň diýýär. Mesele ýok, mesele ýok. Ana-da ak. Oň bahasy näçe? Ikisem 10. 10 müň şu wagt söwda gidip otyr. 92 müň geçen. Ana Kia Optima prostoý. Iň bir bahasyna degýän maşyn oglanlar şu. Mesele ýok, arkaýyn alyp bilýäňiz. 10 müňe degýärmi? Degýär. Häzir polibom bäräk çekeläň, 9-a soraň. 9 ýaryma soraň. Berse bermegi ahmal ýöne ondan aşağı etmez. Gowy zat. Witça şamba. Prostoýja gowy zat ýöne. Bir bamper çalşylan şuňa. Win koduny gördüm. Diňe bamper çalşylan. Göz öňüňize gelýän. Radnoý reňk, radnoýum kraska. Maşyn gaty kän gyrada goýulan. Absolutno kraska zadam görmedik. Ha nesip etsin. Kim alsa bahasyna gaty gowy degýär. Arkaýyn alyň Dut Camry, Dut Avalon alanyňdan 1000 esse gowy şu. Häzir ýene Avalon, Dut Camry legendarny gaty gowy maşyn diýýäňiz. Dogry, ýöne bahasy gaty gymmat hemem uje ýyl biraz köneldi-de. Täze zat, täze zat. Şuny näme üçin men şu Kia-ny gowy görýän diýen. Näme üçin student oglanlarymyza bir 6 sanyny alyp berdim men Russiýadan, Türkden. Näme üçin şundan arkaýyn alyp berýän? Öz dostum sürüp ber. Owadan Baýramala işe gatnaýar uje 2 ýyldan bäri. Özem sürşi kak papar sürýär däri. Şoňa çydaýar şu maşyn, size-de çydar. Ana, bu-da Kia Optima, şol adamyňky, radnoý ak. Bu-da 10 müň baha. Ana, win kod oglanlar, açyp çyk görüň. Muňam ýagdaýy gowy diýdi. 100 müň müň probegi. 2-4 motordyr şular. Ýaga degýär ýene bir zat eýle-beýle diýip ýazýanlar bar. Ynanaýyň intäk ýene 100 müň, 150 müň ýaga degmeýär. Ondan soň degme ahmal uje. Ony men uje bilemok. Ýene 3-4 ýyl şu maşyn ara hiç ýyl kapotyny açdyrman sürdürýär däri. Baha-da 10 müň dollar. Iň bir amatly maşynlaryň biri diýip pikir edýän. Dostoýny baha şu we Hyundai Elantra täze Sonatalar bar, prostoý. Ana şolaram dostoýny maşyn. Tak şto arkaýyn alyberiň. Oglanlar sroçno gitmeli boldum. Ýene bir bir ýarym sagat, iki sagada çekjekdim. Şu wagt 12-den işläp dur. Dogamdan sroçno işi çykdy. Sienada geldik diýdim ýaňy. Onam görkezjek. Ony daže çekmedim size-de, soň görkezerin. Karşyna şeýle şuňňarak maşyn bazary boldy. Kim nähili maşyn alasy gelip ýören bolsa her biriňize öz isleýän maşynyňyzy almak nesip etsin. Iň esasy zadam janyňyz sag bolsun oglanlar. Eý otaýda eken olar. Iň esasy zadam janyňyz sag bolsun oglanlar. Howlukmajyrak galan zat bolar. Laýk kommentariý unutmaň oglanlar siz üçin hemme zat. Dawayte. Hemme daşary ýurtdaky oglanlar gyzlar hemmäňize salam Türkmenistandan. Hemme ýerde bar tüweleme malatsy.